Salam Atavatan TV YouTube kanalının tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarymyz. Atavatan habarlar gepleşigimizde biz size demir yol gatnawlary barada habary dikkatiňize ýetirmek isleýäs. Mehriban müştaklarymyz. Habara başlamazdan ozal, Ustadlar Atavatan atly täze gepleşige başlanýanymy ozal hem size habar beripdik. Şol gepleşigimiziň ilkinji mehmanlary Ustad halipalarymyz Gözel Öwezova bilen Maral Durdiýewa bolupdy. Ýakyn wagtda bolsa Ustad halipa Ahmuhammed Sapafowyň gepleşigini size ýetirer. Bu we beýle kanalymyzda gepleşiklerimizi aňsatlyk bilen tamaşa etmek isleseňiz, atavatan-turkmenistan.com saytyny YouTube logosynyň üstüne basyp häsiýetçiliksiz görüp bilersiňiz. Mehriban tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa demir ýol gatnawlary barada habary dowam edelim. Täze tertipde Änew Türkmenawat, Türkmenawat Änew, Balkanawat Änew, Änew Ýangaja, Daşogow Änew we Änew Daşogow urlary boýunça gatnawlar gözeňde tutulýar. Ozal hem habar berişimiz ýaly iň ýakyn wagtda vilayetlaryň arasyna gatnawlary hem ýoly goýulmagy meýleşdirilýär. Vilayetlaryň arasyna gatnawlar ýurdumyza koronavirus pandemiýasynyň aralaşmagynyň öňüni almak maksady bilen girdilen öňüni alyş çäreleriň netijeleri çeklendirilipdi. Häzirki wagtda bolsa şol çeklendirmeler kem-kemden ýatyrylyp vilayetlaryň arasynaky gatnawlar ýoly goýulmagy meýleşdirilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isteseňiz, atavatan-turkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz. Ýurdumyzdaky bolup geçýän täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isteseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin inlik sanyny görüşençek hoş, sag bolun.